Köpeğiniz bilýänem dälsiňiz, banan bir adamyň hormaty üçin ýere iňdirilen, häzir şol adam arada aýdyp beresim gelýär. Peýgamberimiziň ışgynda ýaşaýan şahslaryň biri Veysel Karani diýilýär ol adama. Cebrail aleyhissalamyň 7 ganaty bar ekenne, bir ganatyň kakana 700 000 ýyllyk ýol geçýän ekeni. Cebrail aleyhissalam 7 ganatyny 2 ýerde ulanypdyr. Olan biri ýanky Ibrahim peýgamber oğlunyň damagyny çaljak bolany ýere goça iňdirende birden ýetişmesem damagyny çalaýmasyn diýip. Birem peýgamberimiz bir söwüşde ýanky düşman dulugyna urýar bolyn peýgamberimiziň diýişi bilen bir damjajyk gany agdyndan çykýar da şonu Allah Taala egerde şol gan ýere düşdi, onu ahir zaman getirjek diýende şonu Cebrail aleyhissalam şo ýere düşürmejek bolup 7 ganatyndan ulanyp ganat bilen ýanky ganyň damjasyny alan. Veysel Karani diýen bir adam bolan şo döwürlerde peýgamberimizi görmek ışgy bilen ýaşap ýören ýöne görüp bilen ogul şol eşitýär peýgamberimiziň bir diýişiniň döwlenini. Onuň şu diýiş peýgamberimiziň näme üçin bir diýişi kim bolmaly, menkiň hemmesem ýerine bolmaly diýip atagy bilen alýar diýenim ýanky diýişiniň birini aýyrýar. Onuň bir diýiş dällanym o diýiş bolaýmasyn diýip ikinji diýişini aýyrýar. Soň ýene ýalňyşan olaýman diýip üçünjini aýyrýar, dördüncini şeýdip hemme diýişleriň baryny soňup aýyrýar. Kentlik bilen iýmek kyna nahar. Allah Taala şonu Veysel Karanyň hormatyna banany ýere iňdirýär. Banany iýmek üçin bir üýtgeşik bir zat gerekkel. Kentlik bilen hem iýip bolýar. Hawa öýden banana bolan ýanky biloklar, zatlar beýlik miwelerde ýok. Şo ýanky Veysel Karanyň hormatyna banany ýere iňdirýär. Peýgamberimizem Veysel Karany barada eşitýär. Ýok olmaka wehdi diýär peýgamberimiziň meşhur bolan bir don bar eken, Şamdan gelen don. Şol dony Veysel Karana sowga dura diýär. Veysel Karany ýöne peýgamberimizi görüp bilenok ýöne sowgadyny alýar.